Yok garra amna beripdir de, yok garra näme etipdir de. Beren bolsam, bir zatynam alandyryn. Hiç kim meni yaşamaya. Demek bardır beren bolsam. Menen oturan samsyk däl berdi. Diyecek bolam şular ýaly. Her kim özüni oňarsyn. Her kim öz kapysynyň musuryn ýyglasyn. Maňa gep etýänçe gidip de 7-24 saat TikTok'ta oturmasında gidip de amın arası basın. Amının kıllarına arası basın. Ve suya düştüğünde öýünün ocağını toparlasın. 7-24 saat TikTok'ta amını yiyip götünü ya da onun sikin oynap oturmasın. Her kim özüne cevap versin. Marlı petuh biletler. Hudaya şükür. Ağaçta dälin, horda dälin, ya da pulsuzlukta dälin. Hudaya şükür, nuňda şükür Hudaya. Öz ýurdumda, öz parahat asuda ýurdumda gezip ýörün. Ya da otay gitdiýen ýok, bärik gitdiýen ýok, on etdiýen ýok, muny etdiň diýen ýok. Hiç kim etmek götüňiz başarsa, gelinde yüz karşılaş. Ama hiç kim götü başarmaz. Türkmenistan'da o yal göt yok. Diyecek olsa gelip yüzme değilsin. Men arkanı bokumu çiğnemende düşündünüz mü? Men özüm bilyendem demeseceğim. Bu oldu size yeni bir atçot vermek ben zorunda değil. Bu kadar basit. Öz yurduma döneyin. Ne siktirip bilyeniz. Her kim özünü oňarsyn özüne. Hiç kim aksykdan çykar aşyk däl. Hiç kim nemede özüni akçy jüje saymasın. Men yok plan olmuş da dip. Yalan. Durşuna yalan. Maňa poky, meniň gepimi etýän bolsalar, diýmek meniň bokumy ýýerler. Diýmek meniň günäm ýolýa. Ediverin. Kim näme diýse poky, meniň janym sagmy, başym dikmi, gülýän nastrynam barmy, nirdäk ýoklar üçinem nastrynam poz oturmaýan men. Yok garryň aşagyna gitdi, yok taşlap gitdi. Hudaya şükür hiç kim meni taşlanam, borum kömeňem etdi, gezbem ýör ýanymda, jaň atýaram. Şolar ýaly. Salam aleykum mehriban ýeşler, gowmy adaýlaryňyz, oturmasyňyz salamanja, näli adaýlaryňyz, sagamanja oturmasyňyz. Kim näme diýse meniň umurumda bile diýil. It ýürer, kerwen geçer. Şolar ýaly. Plan deyip yok aylar 5 yıl 10 deport oldu, 5 yıl deport oldu. Da, конечно, immigrasyanyň sagaly bolup oturdu. Pasport oldu, ol oturýar. Maňa poky bildirýän ýer ýok. Ben özüm bilýändämi, kaçan gelip kaçan gitjegimi. Boldy şol. Galany bilsenäme, bilmesenäme. Geljegimi bilýändirin. Şoň üçin gürleýändirin. Bu kadar basit. Özüňde gowsyrydyň. Salam mehriban ýeşler, gowmy adaýlaryňyz, oturmasyňyz sagaman. Aýlar niýede ýetgitdi diýendirsiňiz, ýetmedim bäde men. Nesip bolsa görüşürüz. İnşallah men barada kim näme diýen bolsa kulak asman. Hudaya şükür. Gül ýaly durmuşum bar. Ramazan bilen aýryşypdyr diýip aýtdyňyz, olam yalan, ýok, olar ýaldaýdy. Hudaya şükür günne gülleşmem otyr, näme dotyr, bizi diňe bir Allah aýyryp biler, başga hiç kim aýyryp bilmez. Düşmançılık etmek yaman zattır, olamaydı. Yukarıda Allah'a görýändir hemme zatı. Bir semýany yıkmak, o ulu külle günah. Özüňize gowsyrydyňyz, jaňyňyz sag bolsun, hoşça kalın. Salam aleykum arkadaşlar, gowmy adaýlaryňyz, oturmasyňyz sagaman. Gelneje maňa näme diýerler eken?
Men günüm beter kıyınmışım mı, nämemişim mi, zor unda yaşayamışım mı, indi gaýty Türkiýe gelmeýärmişim mi, ölümden başga hemme çare bar, doğru değil mi? Hava hemme dat yalan, hemme dat gawy, görür yanak ýöýdüp yaman komentare ýazalýaly, hiç gel yaman zat ýok. Gülýaly hemme dat töweleme. Gülýal ermem. Hemme zatlary dogry, hakly, terbiyeli maşgala öýde töweleme gawy gelin. Bilmeden adam tanımadan hiç kaçan komentariya yazman gayrat edin. Yoldaşım näme etýärmişsin de meni yoldaşıma günde jaň atyp dur. Görýän telefonu her sekundda jaňadan açyp dur. Ramadana da boş yere de azar verip de durmagy zaten o elinek nomeri meni yaptıracak gelene kadar netip bolsa da bir az wagt günde de görüşmek üzere. Bayoklar. Hak yiýäňiz. Adam hakyny yiýäňiz. Sümürüp yiýäňiz. Bal edip yiýäňiz. Doňuz diýip oturan görseňiz doňuňyz ken haram dik geçýäňiz. Doňuz yiýenden beter haramsyz. Doňuz yiýenden beter haramsyz. Doňuz yiýäniň belki ýüregi arasadyr. Belki adama ziýany ýokdur. Belki adam hakyny yiýänler, belki adamyň gepini diýenler, belki adama bahyllyk edýänler. Doňuzyň etini yiýendir ölsün. Ýöne adama yamanlygy ýokdur. Sen doňuzyň etini yiýänlersiň, sen haja gidip gelensiň, sen iman syraýansyň, sen namaz okuýansyň, ýöne sen ýüregiň erbetseň. Ýüregiň nejitseň, bahylsen bahyl. Kimiň jennede, kimiň dogdaga gitjegini bir Allah bilýändir. Sen bilmersiň. Gidip on namynna men videolarymyň aşagyna yorum ýapýan huýpulýatlar. Size degişli. Onu bir Allah bilýändir. Siz kim o? Siz kim? Siz kim kimiň nirik gidip nirik galýan dogdaga gidip jennede gitjegimi? Siz kim? Güjükler. Niye taralar? Götüňiziň bokuny ýuwaňda täretiniz ýok dogunyňyz ken. Ömrüňizde bir gezek täret mescide gitmedikler. Ömrüne bir gezek orada tutmadyk huýpulýatlar. Ağzını doldurup bana laf atýaňyz. Sen dogdaga gidersin, sen dogdaklyk. Siz kim o? Siz kim men dogdaga gurudar ýaly? Mollarym bot baýlank. Aynen öyle yani. Molla da bayda bir baylan bir ölse doğanını süýräp doğanyňyz kenler täre talmanlyga ýaňyz. Baylan bir ölse wajyňyz kenler. 5 man pul wadip. Garyp ölse doğanyňyz kenler 5 sagatdan soň barýaňyz. Taşsaňyzyň mırdaryny asyryp. Garyp ölse 5 sagat soň barýaňyz jenazasyna. Baý ölse doğanyňyz kenler täre talman sikiňiz sallabylyga ýaňyz. Oy plany baý ölüpdir diýip. Ejeňiz ken mollalaňa dogum iş gaýtdyn lay. Sana aymaly molla badyr, sana aymaly. Baýlar toý etse, baýlar sadak etse ılgap barýaňyz. Üýşüp barýaňyz. Garyp sadak etse işiňiz çykýar. Garybyň sadakatyna baraňda siz nämemiş işiňiz çykýar. İşiňiz bar sizin. Baý görgül ýa-da o baýlan doganyny siken. Ýigrenenim baý. Ýigrenenim baýlar, görüp baýlar, içgara baýlar. Garybyň üstünden gülliseňiz, doganyňyz kenin görüpleri. Öl